Bu gün, Köneürgenjimiziň buýsanjy, zehinli ogly, dostumyz, egindeşimiz, Älem toparymyzyň ýakyn hyzmatdaşy, her täze sezona täze aýdymlar bilen başlamagy özüne borç diýip bilýän Daşoguz topragymyzyň belli aýdymçysy Wepa Geldiýewiň Wegonyň doglan güni. Wepajan ömrüň uzak bolsun! Goý seniň ömrüňem döredýän, aýdýan aýdymlaryň ýaly, sowýan toýlaryň ýaly şagalaňa, şatlyga baý bolsun! Ýene uzak-uzak ýyllaryň dowamynda halkymyzyň şatlygyny paýlaşmak, aýdym döretmek, aýtmak saňa miýesser etsin, şol aýdymlary gyzgyny bilen ilimize ýetirmegem Älem Wideo Youtube kanalymyza nesip etsin! Iň gowy arzuwlarymyz saňa! Sensiz ýaşasym gelenok.